Biz Arlanda gelýäs. Bu ýerde gezmeli, görmeli ýer köp. Orlando'nun bir näçe ajaýyp ýerlerini götürmek bilen jemler. Florida ştatynyň Arlanda şäheri diýileni ilki bilen hemmelerin oýunu Walt Disney World dünýä diýinjal şu attraksionly merkezi gelýär. Walt Disney diýinjal merkezi her ýyl 60 milyon ogly mihmany kabul etýär. Ine şonuň köýleri, ine gämileri, şonuň birime galtyr ine berde. Ýöne bir hereket etýärmi, çynmy, ýalanmy? Bilemdok. Hormatly tamaşaçylar, Ata Watan dünýäde gepleşýänmiň täze sanyna siziň ähliňizde hoş gördük. Floridadaky Orlando Walt Disney World'a ýaha dedesiňiz gelýärmi? Ýa-da Universal Orlando diýinjal şu attraksionly merkezlerde çağalaryňyzdan gydykly wagt geçirenini isleýärsiňizmi? Egerde jogaňyz hawa bolsa, onu Ata Watan dünýäde gepleşýäniň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Florida ştatynyň Orlando şäherinden size ýetirilýän ýürüte sanyna tomuş edin. Gepleşigimiň bu sany siziň Orlando syýahatyňyzy meýilleşdirilýän wagtyňa kömekçi bolar. Unutmaýyn, köp ädimler ilki arzu etmekden başlaýar. Hakyky arzu etmek üçin bolsa, dogry bilmek gerek. Biz haçarna Amerika viza almak üçin viza tökötdüşlügi togyny garaşýan wagtymyz ýurdumyzyň Mary welaýatynyň bir ýaş mollum Thomas diýinjalşyna Florida gitmek üçin viza almaga biz bilen bile garaşýardy. Şonda ol molluma "Nençin New York, Kaliforniýa ýaly meşhur ýerler bar wagty ala öýle Florida gitmek isleýäňi" diýende ol bize "Ol ýerde Disneyland bar. Okuwçylarym öýren gydyklanýar. Ol ýerden okuwçylarym bilen paýlaşar ýaly ýatdan çykmajak başdan geçirmeleri isleýän ipdi." Florida ştatynyň Orlando şäheri diýileni ilki bilen hemmelerin oýunu Walt Disney World dünýä diýinjal şu attraksionly merkezi gelýär. Bu tötenliğin näl? Sebebi Orlando şäheriniň şeýle meşhur bolmagyny 1971-nji ýylda bu şäherde Walt Disney World diýinjal şu attraksionly merkeziň açylmagy sebäp bolýar. Mickey Mouse, Şah Ýolbars, Garlar ýurdy. We ýene-de bir näçe multfilmleriň esaslandyrjysy Walt Disney 1955-nji ýylda Kaliforniýadaky ilkinji Disneylandyny açandan soňra bu arzuwy ikinjisinden hem uly Floridadaky Disneylandy açmak eken. Emma ol muny görüp bilmeýär. Disney'e gidecek wagtyndan bäri koltuk berip gelýän dogany Roy inisiniň hormatyny ol ýerde Walt Disney World adyny berýär. Siz Orlando şäherine gidelenje deňizde aslynda özüňizi Walt Disney World diýinjal şu attraksionly merkeziniň içinde gidýän ýaly duýarsyňyz. Universal Orlando diýinjal merkezini hem hasaba alanyňda dünýäniň tema park paýtagty diýilmeginiň sebebi düşnükli bolsa gerek.
Mehriban tomoşaçylarymyz, bizim ýepleşiklerimizin öňkü sanlaryna sizi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagty Washington şäheriniň prezidentiň kabulhanasy Akta marada. Kongres, muzeýler, Washington we Lincoln ýadygarlykları şeýlede bir neçe ajaýyp pursatlary ýetiripdik. Sonra Amerikadaky kowata ýani Virginia ştatynyň çägindäki Luray Cavernsdan ol ýerden bolsa 1800 kilometrden gowrak ýoly awtolog bilen geçip Floridanyň dünýä meşhur Miami şäheriniň ýürütü gepleşikleri ýetiripdik. Siz ol gepleşikleri Atawatan TV YouTube kanalynyň şeýlede atawatantv.com saýtyndan tomosha edip bilersiňiz. Biz Miami'daki gezelenjimiz tamamlap, Florida ştatynyň Orlando şäherine tarap uğraýar. Bize ýene 380 kilometrden gowrak ýol garaşýar. Orlando şäheri dünýäniň esasy syýahatçy çekýän şäherleriniň biridir. Bu şähere her ýyl 75 milyondan gowrak syýahatçy gelýär. Şeýle bolansoň Orlando'nun halkara howa mendili Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň en köp ýolawçy kabul etýän howa mendirleriniň arasynda 13-nji orunda durýar. Bu görkezji dünýädäki ähli aeroportlaryň arasynda Orlando şäheri howa mendiline ilkinji 30-га girmek mümkinçiligini berýär. Türkmenistanyň Orlandoga gitmek isteseňiz, onu Istanbuldan Miami'ga uçup ol ýerden Orlandoga geçip bilersiňiz. Dubaýyň ýa-da beýleki merkezlerden hem biletleriň bahasyna seredip bilersiňiz. Mysal üçin Istanbuldan Miami'ga çenli durumumyzdan ortaça 12 saat uçmalygyňyzy unutmaň. Orlando bilen paýtagymyz Aşgabat şäheriniň arasynda saat tapawdy. New York, Washington we Miami'de bolşýaly. Bu ýerde hem gyşyna 10, tomsyna 9 saat tapawut bar. Biz Orlandoga gelýäs. Bu ýerde gezmeli, görmeli ýer köp. Wagtymyz çäkli bolanlygy üçin sizi gysgaça gezelenje çagyrýarys. Hormatly dostlarymyz, biz indi gepleşmeden Florida'da dowam etýäs. Indi biz Florida'da ilkinji Miami'da başladyk gepleşmemizi. Indi Los Angeles'ın ulu şäheri Orlando'da. Orlando şäherinde biz ägär bundan sonra hep bolsa 5 saatlyk konduşup San Francisco barmaly. Indi Orlando'da en esas meşhurlardan biri berde şu tarapdaken Disneyland. Aslında şu tanı wakatyny onu şu Disneyland'da şu ýerde geçýär. Men üçin hem gyzykly. Disneyland'ın içine girip oturdyk. Ýengiç belki ertegelerin ýöne taşnaramyr görsek. Neyip adam onu çağırım bilen gelenden o wagt girende. Biz de şu gepleşmede Orlando'nun bir näçe ajaýyp ýerlerini göstermek bilen jemler. Orlando. Bugün gelýär. Hormatly tomoshaçylarymyz, ene biz şu wagt Floridanyň Orlando şäherine bir binany görýärdir. Bu hilletip durýar-da, interesna we ýokardan agaza ýokardan hanam tugada. Hazır. Näçe uruna turýar-da. Ýöňür agat mı? Ýöňür ýertleme bilen bolan bolla bärde uly şoň bir näme edilen bolla. Orlando şäherine awtolog bilen gezilen jetýär. Biz şonu ters öwürlerin bir binany görýäris. Öň bu barada maglumatymyz bolmanlygy üçin biz şonu bir wagtlar bu şäherde güýçli ýer titreme bolandyr diýip pikir edipdik. Soň öwrenip görsek, Wonderwork adynaky ters binalar meşhur ekeni. Olaryň ilkinjisi Orlando şäherine bina edilen bolsa, syýahatçylarda bolan gyzyklanmalary hasaba alyp Amerikanyň bir neçe şäherine bu binalardan gurulypdyr. Aýdylyşyna görä professor Wonder meşhur Bermuda uçurşlugyny laboratoriýada işläp oturka bir zatlar ters gitýär we güýçli tügelej turup, ol laboratoriýa uçup Orlandoga gelenmiş. Syýahatçy çekmek üçin şeýle ertekler hem döwürtmek kynal bolsa gerek. Görüp otursak, ters binalar dünýäniň bir neçe ýurdunda hem gurulan eken.
Arlanda şäheriniň iň meşhur ýeri bolan Walt Disney World diýinjal şuwe attraksionly merkeziniň içindäki bir-birinden gadakly güýmenjelerde wagt geçirmegi çağalarymyz bilen gelemizde tejribe edip görürsip, ýene bir gedip bu ýerlere gelip görmek üçin özümüzi bahana gözleýäris. Aslında şäheriň hemme ýeri Disneylandyň içinde gezip ýörenýäli. Walt Disney diýinjal merkezi her ýyl 60 million goly mihmany kabul etdi we bu görkeji bu ýerde dünýäde bolganda ilkinji orny berýär. Bu şäherde Universal Orlando diýinjal şu attraksionly merkeziniň hem ýerleşýänligini bellemek gerek. Universal Orlando diýinjal merkezi hem her ýyl millionlarça seýahatçyny kabul etdi. Ýadyňyzda bolsa biz saýlanan habarlar gepleşigimiziň ýakynlardaky sanlarynyň birini size 2022-nji ýylyň dünýädäki iň täsirli 10 seýahatçylyk şäherleriniň sanyny getiripdik. Şonda Orlando dünýäde Paryж we Pekinden soňra 3-nji orny eläpdi. 2022-nji ýylda Amerikada meşhur New York, Las Vegas şäheriniň has köp seýahatçy kabul eden Orlando özüne köp sanly diýinjal şu attraksionly merkezleri jemlenme üçin 2022-nji ýylda 31 milliard dolar gerdeji gazanypdyr. Ine şonuň kölleri, ine gämileri, ine şonuň birime galtyr ine berde. Ýöne bir hereket etýärmi, çynmy, ýalanmy? Demdok. Ine ýöne bäleri gawy ýerleri, ip bolsa sağlam, budan gelme ýerlerimizi. Ip bolsa meňizem ine özüňiz gelme şalaňyz bilen gelin gawy ýerler. Ýerine men pikirimçe sağlar esas lezzet alar berden. Hormatly tomaşaçylarymyz, şu ýerde öňkü gepleşiklerimizde tomaşa edenleriň käbi ýerini şeýle sorag döräpdiler. Ýene-çeniň özüňki bolsun, gören eşdeniňden habar berpekmine uýup, ýen-çen zatlaryňa görkezýäňok, emma sowgatlyk zatlary ýa-da egin eşikleri nerden alyp bolýar? Olar barada aýda-aýda diýip bilerler. Tomaşaçy mamna, ýen-çenimiz görkezmejek bolup sewda dukanlary hem görkezmedik. Egerde siz Orlandoga gelseňiz, onu size Orlando International Premium Outlets dukanlar toplumly maslahat berip biler. Dünýäniň iň esasy markalaryny şol şäherdäki beýleki magazinlerden sözüň dolu manasyna 50 götürmeçini ardan alasyňyz gelýän bolsa, onu giden şäheriňizde Premium Outlets dukanlar toplumy barmy diýip Google'dan sorap görüň. Sebäbi şeýle dukanlary New York, San Francisco, Houston we başga da bir näçe ýerlerden tapyp bilersiňiz. Ýokarda adynyňdan şäherlerdäki Premium Outlets dukanlar toplumyna her gedeginde adamdan bir gün wagtymyz geçenligini ýatlap bilersiz. Şol sebäpli Amerika üçin kalendaryňyzda belli gedeňizde adamdan bu dukanlar toplumy üçin bir gün wagt aýyrmagy unutmaň. Elgoşlaryňyz seýahatyňyzda pähil bermediýäli. Haçanna ata watanyňyza gaýtjak wagtyňyz şeýle dukanlara baryp görmegi maslahat berip bilersiz. Orlando şäheri diňe bir günlük däl, gijetine hem ören odan we özüne çekijek. 75 million seýahatçynyň bir bilýäni bar diýdirýän ajaýyplyklar size garaşýar. Ine şu ýerde çağalaryň öňsüni çekjek bir seýilgäk bar. Hawa bildiňiz. Karib deňdiniň garakçylary däl, belki, emma bu ýerde hem çağalara gazykly geljek garakçylar bardygy belli. Gecesini şäheriň downtown diýip bilinýän merkezine hem aýlanyp görýäris. Hormatly atawatyn dünýäde gepleşigimiziň tomaşaçylary, biz şu ýerde Florida gezilenjimizi häzirlikçe tamamlaýarys. Bundan soňra gepleşigimizi Kaliforniýa ştatyndan dowam ederiz. Indiki sanlarymyzda San Francisco, Sacramento, Davis, Napa jeňili, Tahoe köýlü, Silikon jülgüsi, Stanford Üniversiteti size garaşýar. Gepleşigimizi halan bolsaňyz, like koymagy we paýlaşmagy unutmaň. Gepleşiklerimizin has gazykly bolmagy üçin siziň gymmatly maslahatyňyza we tanqidlaryňyza garaşýarys. Ona näme? Hormatly tomaşaçylar, ata watan dünýäde gepleşiginiň indiki sanlaryna görüşýäçek, hoş sag bolan.